Assalamu alaykum mehriban ýeşler. Biz her birinde jan taglany, maşgala we dançylaryny arzu edýärdi. Ösüşiň täze belendiklerine tarap berde wadilen öňalyp barýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman serdarymyň janlarynyň tag bilen taşlaryň aman bolmagyny ýylgutda fitişen hemişe rowaşyklara getdenlegini tüýsüregimizden arzu edýär. Mehriban ýeşler, sunugat meniň akbaly maty getdeşigimizden täze sany teretmäge çagyrýar. Getdeşigimizden ilkinji sany arkada şäherimizden bir görküni haýan gökdeşi oturan Märkew toý mekanyna ýapadýar. Bu ýagdaýyny bolsa meşhur Doganlar Production'yň saat video operatorlary ýapadýar. Getdeşigimizden hem ilkinji mihmanlary ýurdumyzda toýlanýan toý bayramlarymyzyň bedegi halipalarymyzdan miras galan bir näçe türkmen halk aýdymlary galy berse-de özüniň täze döredin aýdymlary bilen halk köpçüliginiň söýgüsini gazanan halipa başy Merdan Hoşdurdiýew öz ogly Ahal Hoşdurdiýew bilen getdeşigimizden mehmançylykda. Yerdan Halife Ahal getdeşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Halife, neyi söküde başlamaka bir çay başında bir yurdumuzda bir näçe ýyllar bäri özüniň Mekke jogan taýaçyklary bilen çağaçyklanyp söýgüsini gazanan aýaýdyň nişany Suudi Kärhanasy berýte bizim gepleşigimiz üçin şuna tüýjülik şakalatlar nuradypdy da. Aslynda şakalat diýmegi tüýjüme hali ýaly. Hali ýa, gökde çaýdylar. Anany ilki bir açyp barlap göräýliň şunu dadaly, ha? Ondan soň gurung döşüme dowam edäýin. Ara kısmagyny çaýyň hatda bilenjik. Bugün kunna hennämiz bilýärse bir gahrman arkadagy gahrman serdarymyň saýatyna bizim her bir günimiz toý bayramlary beslenýär. Şol toý bayramlaryň bedegen medeniýet sunugat ustadlary bolýar. Ne sunugat meniň ykbalyma atdy getdeşigimizden eýäme adymyna mel bolşy ýaly şu getdeşigimizde gatnaşan her bir mihman galy berse-de bir öz ömrüni, sunugatyny, aýdymyny, bir salyny, öz ykbalyna baglan bir sunugat ustadlaryny bilen getdeşigimizde çagyrmak maksat edinip şu getdeşigimizi çagyrmagy meýilleşdirdigine siziň hem öz maşgalaňyz ýa-da Hoşdurdiýewler diýilende bir sunugat maşgalasy gözüňde jananýarda. Bugün öz ogluň Ahal bilen getdeşigimizde gatnaşyp otyrdyňyz. Sunugatyňyzy, aýdymyňyzy ykbal edinip ýurdumyzda toýlanýan toý bayramlarymyzda berek gelýär. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyň saýatyna bir türkmen aýdymçylarynyň bir owady hasy belentden ýaňlanýardy. Dogry aýdýaňyz. Näsma gahrman arkadaly gahrman serdarymyň saýatyny aýdymçylar sunugatyny giňden ýollar açdy. Halipa şagirdlik ýollaryny açdy. Türkmen halk aýdymlarymyz dünýäň ýüzüne ýaýrady. Gahrman gahrman serdarymyň saýasy sagallary bilen täze aýdymlar döretmäni uruklanýar. Gepleşigimiziň başynda gahrman arkadaly gahrman serdarymyza jan saglygyny dilýär. Ýan tutumly işleri rewas bolsun, janlar sag bolsun. Halipa köp sag bolýardy ulaňa hasyl bolsun. Nesini o takynnaky söküdüme geçibereli. Halipa çağlykda bir aýdym sadan başga näme gylyklandyryp bilerdi? Surat çekmän o ýa-da.
Ha. Aydyma da başladım. Yani Aydym'a başlamakam kiçiligimden surat çekmem o mektepde so. Surat molunu. Nimeteden. Surat çekmem o yani. Şu adam surat çekýärmi? Sen hem suratını çek berenmi? Surat bilen magny wätleşiklere gatnaşdyňam Halep. Yok gatnaşyma ýetişmedim. Ondan soň onun Aydym saada uğruklu da soň bilen Aydym saada uğruk. Halep diýen bir näçe ýyllar bäri toý bayramlarymyzda birni usatlyk bilen bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip gelýär we ýa-da halk köpçüliginiň arasynda başa olaýdym aýdyp, bulaýdym aýdyp berdilýär. Şeýledämi? Toýlarda, bayramlarda iň köp aýdan aýdymlaryňa haýsy diýip pikir edýär? Hayrana galardy. Haýrana. O toýlarda, bayramlarda esas töplen şu başlanýan Aydymdan hayrana galar bilen maslahat. Töplen. Mene şo diýip pikir edýär. Hayrana galar bolanlar. Bir sapar nemede boldy? Bir toýda hayrana galary aýtman, mutluluk aýdymma, toý aýdym. Şoň bilen açyp, şoň bilen rap dowam etdim, şoň gelip hayrana galary ýürüýtür, lakar edip aýtdyranam. Toý açmany özüm owadan aýdym, kompozitor Halep bilen bilen aýdymlarda. Toýlanmady, şo haýrana galar aýdym bilen maşan boldy, gepleşmeden şol aýdym bilen maşaýly. Başsyny. Onu nähwanileşer, ýetişimiň şeýerine Halepaň toý bayramlarynda aýdýan aýdymy haýrana galar aýdym bilen gepleşmede dowam edýär. Bilen Bağ içine yarhanlık pirenne Bilbiller hayran, hayran kalır Hayran kalır Keşkedip perçemin öğreyrene Kanattan ayrılar Kervan kalır Kervan kalır Ay nurdan ayrılır gülmekten uçayım Yıldızların karası sartırıp geçeyim Sartırıp geçeyim Takimi getirir erinlerisi Kolunu ak şekerlerim Zamanım kalır Zamanım kalır Nefir tarifladın yarın zimanın Yıldırıp götürüldü yüzde desmalın Yüzde desmalın Akdirimiz odunla ona atmalın Sanır vırtım deyip armağanı alır Armağanı alır Armağanım alır, armağanım alır
toy bayramlarymyzda bolýan. Şu gedege gowy aýtdym. O ýa-da bir şu gedege bir gatyr gowuna jaý bolmady diýip özüňizden nägile bolan pursatlaryňyz boldymy? Gatiyerlikli sorak berdiňizmi? Ne toylarda käýe wagt özüňe joşgundam ýerine ýetirýär. Ol ýa tebiýe taýdan ol. Ýa dinleýijiden gerekmi? Käýe wagt hem näme Gurbannalar Halypanyň aýtýaly agşam kıyadan goşuýundan ýerden turup nägile bolgun diýen sözleri bar da. Ýene şu toylarda aýdamda gowul diýen ýerlemden nägile bolan ýerlem köp boldy. Olam ýöne şu inniki aýtmaňa innikilerini o gowy aýtmaňa olam içeri görýär. Nägile bolmak bolan. Seýdibem kämilleşýän, seýdibem öpdelekdi diýen olam. Aňarsy ýok da şunu. Seýdibem ýa-da kämilleşýär, seýdibem sunugat ösýär. Sunugatyňa çägi ýok. Ýene öwrüni bermeli. Gurbannalar Halypanyň ýene-de bir ajaýyp ýetir bar. Biz hemmämiz özümiziň bergänini mydam özümizi ýonyp görmeli. Kämilleşmek üçin. Onu söhbetde şumyzyň şu ýerine ýene-de gowy aýdymdan ýerine ýetirip berýän Halyp. Baş üstüne. Aýt aýdym aýt berjek Halyp. Guljanym aýt berýär. Guljan. Söýüp aýdymy hawa. Bolýar. Hawa mustaqlar kan, garaşýanlaram kan, şu gepleşigini. Guljanym aýdymy ýerine ýetirip berýär. Başdyr. Mähriban tomoşaçylar, mähriban dostlar, sunugat meni ykbalyma gepleşigimizde Halypy Başemilmerdan hoşdur diýip öz mustaqlaryny eýän bir näçe gaýyş eden toy bayramlarynda kän itdebilýän aýdym. Guljanym aýdym bilen gepleşigimiz dowam edýär. Bilen daşyş bak bilen ga. Gurbe'de buldum intibarı, Zimarım gurbe'de buldum intibarı, Bozgun derdinden buldum bir kararı. Gülüşem sol kıyıda bakıridar, Sallanıp mestana geldin Gülcanım, Sallanıp mestana geldin Gülcanım. Asıkları sürülür suyun sağına, Asıkları sürülür suyun sağına, Bilbiller sayrasın bağıt bağına. Düşün beni koyan hicran dağına, Sallanıp mestana geldin Gülcanım, Sallanıp mestana geldin Gülcanım. Min seni tüyerim zar bilin tinin, Sen dünyayının mi ay bilin gündün. Min güzel görürsem gönlün tinin, Sallanıp mestana gelsin Gülcanım, Sallanıp mestana gelsin Gülcanım. Arzum coşur yar cimanım ölsün, Arzum coşur yar cimanım ölsün, Şadiyan devranına
gelsin Gülcanım, sallanıp mestana gelsin Gülcanım. Sen güzel kız bilen bile zeyirsin, sallanıp mestana gelsin Gülcanım, sallanıp mestana gelsin Gülcanım, Gülcanım, Gülcanım. Şimdi halife geçleşmede devam ediyor. Ne bir Türkmençilikte şeyler söz var da ata kesri oğlu halalli. Fehma. Ne ki yönü kabir inata ne aydımçı olsa ya da artist olsa şolar öz uğrundan gitmeyin istemez. Öyle değil mi? Yönü siz öz perdendiniz akal hoştur diyorsun eyyam yaşına qaramadan toy bayramlamada bedek verip gelýär sen öz ýolunuzdan bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip. Siz näme sebäpden ahaly öz uğrunuzdan gitmegini istediňiz? İlki bilen ahalyň öz saýlady aýdym taby. Ondan öz haýsy haýlanada men bewat bolup bilmeýän o. O aýdym sala has bewat güýçli boldy. Toýa giden bile ýollaşmamyz bar. Var. Oğlanlar var, şäherlerimiz var. Olaram gelen çağına oğlanlar hem dinleyen. Şey, öwrenýän. Nasıl aýdym ha, ondan sonra hewa söýränler zaten. Bilýär ki dizekler toyda aýdýar da aýdyr. Siz bilýärsiz halife kişiräk düşe var. Ahal näçe ýaşaňda diýär da. 10 ýaş. Bile ýanyňdan bir toya gideminde so 4-nji klas 10-11 ýaşlarynda da. Ondan öňem ýyzymdan galan ok toya gitsen ýyzymdan gitjek bolup. Yani şol hüwes çağlykdan bolmaly. Bolja oglan ýaşlykdan ýaşar. Olandan näme aýdym sagyň içinde. Onu inni ahala bir sowal bermegen soň ahalyňam özüniň geçeşi getiren aýdymlaryň birini iýleşdirip getireli. Ondan soň söhbetimizi ahaly bilen dowam edelim. Mulayim kesin senin näzilin bakışın bir tiretsem şol yatışım dişim ol ora dibi dişim ol ora dibi o bağda bir gıyır gelli şol güdüllü günüm kanli Yaşırılma otlar sallı ora bibi Otlar sallı ora bibi Hünkârın Lukman'ın kâri min buldum sen kesbin dari Uğruna koyma yarıma dey Mekrivanım ora bibi Mekrivanım ora bibi Fadı mekrivan umadı Yatlıdır güvün bakar yadı
Yoluma koyma yarımı Söyledim seni orazivi Söyledim seni orazivi İdi babam dar görünni Yürügüm kiryan urunni Detmel uğrun bilinni Bekrivanım oral bibi Bekrivanım oral bibi Kolumu bilimden salsam Senin levlerinden kansam Güller aşık devran sırsı Senin bilen oral bibi Senin bilen oral bibi Bekrivanım oral bibi Bekrivanım oral bibi Inni sana ol halipe gözläp o başmak ýa-da itra başmaga gerek bolan nälerni biz bilýäs-de. Ýa-da berden halipe ol milli täsmiraty nekil bagsydan öwrenilne. O ýaňylardan bu atkalara ulug ýok we onu halipelerden eşitişmezde. O şu alganda gatnan ekenler. Öne bir kakuny öwrenmek üçin. Onu Sen bagtyňa netijaňa ne? Bunu öz ojoňda halife barda. Halifeden känat öwrenip bilýän. Awa känat öwrenendiň ýene de öwrenirdim. Ýöne ni sizden bilýär bir näçe toýlarda, bayramlarda özümden gawat gelýär. Näçe aýdymlar ýerine ýetirýär. Çekul aýdymlary ýerine ýetirýär. Ýöne haýsy aýdym öwrenmek özüňe kyn düşdi. Aslında hem aydıma öğrenmek kıyım. Ben halifem kakam yanımda. Sonrasın ne ben şey ne neler aydıkları. Hatta vay halifem dinleyen, eylek halifelerim dinleyen, no kıyınlık yerlerim kakamın yanında var sonra yani. Şu yan şeyler gelmedi. Kaynağım yine mi? Var. Tiltimler var. Ya da hem aydıma Hemmek şahitler yönü ifador aydından içinde de koltuğu yerlerini sonra yani o yani. Onu eğer gitpeşimin şu yerine haytaydım yani etpesi. Yani her stayda Resul gitpeşiye yerite hakamdan öğrenen aydınlanmanın bir yerini getirdim. Ben yerine getirdim. Akıl baştını onu dinleyicilerimden karşı oturanı yerine getirmeden o aydınların yerini iyileştirme getirelim. Onun son sohbetleşimde devam eder Halife. Baş. Afiyatlı deryarım varsın uyanma uyanma Senin evlerin ballidir sorsın uyanma uyanma Senin evlerin ballidir sorsın uyanma uyanma
Üstümün düştü yolum, sonar filmimde hıyalım. Tanıyan bir ardıklarım, ayısın uyanma uyanma. Sığır yarım ince bilin, kuşsun uyanma uyanma. Sığır yarım ince bilin, kuşsun uyanma uyanma. Sığır yarım ince bilin, kuşsun uyanma uyanma. Üstümün düştü yolum, sonar filmine hıyalım. Atan yandır ardıklarım, ayısın uyanma uyanma. Atan yandır ardıklarım, ayısın uyanma uyanma. Sorsun uyanma uyanma. Kuşsun uyanma uyanma. Hem şu yavgayni meylleştirmede Halipa. Nereden hoştur düf bilen ahal hoştur düf oğlu bilen gepleşmede gelýär diýmezde. Hem doğrultumuş toklaň arasynda dinleýijileriniň arasynda da bir näçe aýdymlar, istegildirenler bar da. Şol aýdymlarym gepleşmeniň dowamynda eger mümkin bolsa, siziň ýerine ýetirmeňizde iýleşmegi ýetirdi. Başlysana. Men hemeylemen bir sâle hassemen bir marhatıydı. O bağında toğumlular, o bağında toğumlular, yar idimde zahil cümrüler. Ay gözümde bir
biten ömürler gel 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 gele almamadı narhatıydı. Kurma yarasar gözüm ötürme yarasar tasımı örme yarasar tasları samar hatıyca Akseydi diyer bu sertlere Akseydi diyer bu sertlere Yar gel kadim kuyurtlara Ay meni tükünmez dertler gel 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 eyledim doğuşar hafiyede Ay meni tükünmez dertler gel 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 eyledim doğuşar hafiyede Ni Halipa ahal yarında kakamma deyip biraz gurlap bilen okul çekin yämi ni söhbetimiz bilen devam eder beydiysek size de gurla diýenden Aydy maydan oldu. Bravo. Onu da häzir söhbetde şumunyň şu ýerine bir taň oğul suallarymyz bar. Ondan soň ýene de aýdymdyňlar, ana şeýdip gepleşmemiz dowam eder. Halipa ni öz oğluňyza, öz şägirdiňiz hükmünde has ýa-da ünlüýän natlanan. Ülke bilen adam kärçilik gerek, ünlüýän adam. Haýsy bolanlarda. Emme çağılanmada soňra adam kärçilik. Birinji olsun. Onun aýdym hal, onun galyby aýdym hal. Özümizden mysalalarymyzda ne toýlara, bayramlara bardy da. Adam kärçiligiň bir tähem paýgasyň edep terbiýen bolmasa tutmagyna çykyp bolan. Bunu birinji ünlüýän adam kärçilik gelme çağılanmada. Şu milli Halipadan sorapdylar da milli täsmiratda. Halipa bir güýçli baňsy boljak bolsaň ýa taýdanly boljak bolsaň näme derur diýende edep bildik diýdi. Ay mullaga näetdiň zehin gerek, okuyup gerek, ýakymly owady gerek diýerdim öýtdim diýdi. Şol owadyň edebini öwrer çyka bitdi. Ondan şu hakykam görýär. Köpçülükde halipalar bar da, şeýle taýdanlar bagyşla bir hili häsiýeti sunuwatyna diňe, sunuwaty häsiýetini diňip, şol halipalar taýlaşýarda dogrudan şu adam kärçilik birinji gerek bar mukadýan. Dogry aýdýan. Onu söhbetde şumyň şu ýerine siziň ýerine ýetirmeňize o aýdymdan berdi. Öz müşdoklugynyň diňleýiçileriniň sizden bir isleýän aýdymlaryň ýerine ýetip berdi. Başdyna, Murat Tamynyň sözlerini Türkmen halk aýdymlarymyzdan, halifalaryň aýdan aýdymlaryndan bir aýdymny ýerine ýetirdi. Başdyna. Keş deýilip gezdim ışığın dağından ne beladır kim keçeker bu derdi.
Aşk dağın assalar göğün boynundan gök titreyip çekebilmez bu derdi. Aşk eser etmese yanmaz çırağlar, aşka düştü kuşlar eňrär, kuğ dağlar, egiler hayvatlı kuwatlı dağlar, dağlar erer çekebilmez bu derdi. Keşleyip geldim ıskın bağın, ne beladır kim çeker bu derdi. Aşktan assalar wewen boynun, gök titreyip çekebilmez bu derdi. Yetmese yanmaz çırağları, aşka düştü kuşları yemler uğurdanları. Hayvatlı kuvvetlileri, dağların taşları, dağların taşları çekebilmez bu derdi. Telef korkup yine girdi girdana, girdana, girdana. Emin cümles eyle valliler dana, çöller düzülür, çöller düzülür, çekebilmez bu derdi. Altın gülü çektim derdimni
olup şikayet etme bugün. Nedir bize miras koymuş bu derdi. Bu ölmek ayrılmak kalıp dönümden. Koymuş bu derdi, bu derdi, bu derdi. Sungatda eng qymmat zat näme? Halifalaryň öwüt nasihaty, öwüt ünlegi. Halifalaryň öwüt ünlegi nasihaty bolmasa, onu otanmalany kämilleşmem bolany. Halifalaryň öwüt nasihat diýende ýadyma düşýär. 1990-njy ýylda Türkmenistanyň halk artisti Atabay Çargulyp Gönüňiň öz ojagyna baryp pata beren ýazgylaryny eýamda ileşlenme kanyonda seyretdiler, tomoş edenler. Ýa-ni şondan görmek bolýar-da. Berdan jana ak pata berdik. Hudaýym. Berdan jana hawldyn. Şu ýoly alkytmaň arzuwy diýen. Inem arasy ýol alkysdan ýol taparmyn. Hudaýym döwletin köp boldum. Halal bolsun hemden Hudaýym. Ni sogatda şumyň şu ýerine çekulrak aýdymlara geçäýden bolýandyr ha? Indi haýsy aýdym ýerine ýetiripdirsiň? Magtymol Atamyň sözlerini ýar gerekdir diýen türkmen halk aýdymma. Şonu men sağdan ýetlenmeli bilen ýerine ýetirdim. Başdyna şu aýdyma bir näçe agylamydan istek bildirdi. Onu dähriwanlar dinläňdiň jalyň ýar gerekdir. Akıllar şahyrymyz Magtymul Piraýynyň sözüne gören şu belin çekudan ýerine ýetirýän aýdymy ýetirýär dinläňdiň jalyň. Onu Halipa rahmet zaraşa başdyna. Arabat yolu gider, arabat yolu gider, almaz zülfikar gerektirir. Yiğit yiğidir yurdusuna, canım verir ağrısına. O çiğitlere iyisine, o çiğitlere iyisine, namaz bilin ağır gerektirir.
etme yâre dadigil Tasal yanıplan dökme yar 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 yâre dadigil Avrayı alıp adetmene, avrayı alıp adetmene Kullu binde var gerektir Artir pelek ahlarına alara geldin otuyarım Mantun kuli sever yarım, mantun kuli sever yarım Yadır fıtar gerektir Hey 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 Oh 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 O belençe kodan aydınları yerine getirdim. Köp olmaydı ya. Hazana da size de. Inni Halife atır gurulmayan halim yanında bilýär. O çekelep alıp ondan ne Halife erkindirek towarada geçeli. Senin fikrinizçe söýüp ýaşamak gyzyklymy ýa töýülip ýaşamak gyzyklymy? Söýüp ýaşamagam gyzykly, ýöne söýülip ýaşamak bu. Ha. Söýülip ýaşamak. Şu ýerde bir zady belläsmeýärde ömür akyllarda sorapdylar diýär. Halife söýmek durummy ýa söýülmek diýip sorapdyr diýär. Hani näme aýt ol asmanyny uçup barýan oşo sagany tiderumy çep ganyty diýipdir diýär. Olam elbetde sagam berýär, çepem diýip jogap berdi diýär. Onda diýmek söýmegem gyzykly, söýülmek kidem onu wagtda. Onda söýgü aýdymdan bir ýene etdi Halife. Başsyna. Ama size köprä aýdym aýtdyrsak. O ýary adam. Ana geçmişimizin şeýerine ýöretip özmüş toklangyň bir göwün söýen aýdymlaryň birini ýerine ýetirmegi haýat edýär. Onuň söhbetde şunu dowam edýär. Ahallarda bir suallarymyz bar. Başsyna. Sana bulan söýgü elimden gündürür Dağlardan belentleri denizden şumdurur Eger sen yılgınsan gülüm nurum sen yüreğime bağlayarım sen Eger sen yılgınsan gülüm nurum sen yüreğime bağlayarım sen Dürümsen asmanayım Yediklim söktüm tapılmatayım Altıyarım alın yüreğim senne Ummanna var salmen Kuregim senne Altıyarım alın yüreğim
umman var san men Küregüm senne Cahanım, cahan keşti şemali Halam yetirir gülür yüzlü yarıma Yar mehrinden kalbim tapar kemali Bir mecnunum mayil zülfü tarına Altıyarım allım Yüreğim senne Ummanla var salmen Küregüm senne Altıyarım allım Yüreğim senne Ummanla var salmen Küregüm senne Beni yetirdi Uygun çölünden bana Babakları mekanı Uçtuğumuz kıyıp bana Nedip yardı o şehri Min dilime tatastan Uzun vakti memnuni Aşk odunu tutmastan Oku Oku Beni yetirdi Uygun çölün ağmana Babakları mekanı Uçmamış kıyık bana
وشدي من ديرنا فتاصل وجمعك ملوني اسقط تتصل أخو أخو Ahal adam bahtly bolmak üçin näme etmeli? Ihlas etmeli, rahmet çekmeli, halifeleri dinlemeli, halifelerden öğretmeli. Hudaýa şükür meňe kakylma bilmeýän ýerlerim bar ýa-ni öwretde. Halifa öz taýlap alan hünerini eýen bir näçe ýyllar bäri halkymyza hyzmat edip gelýär. Size de öz taýlap alan hüneriňiz bilen halkymyza bir näçe ýyllar şahatlyk, lezzet paýlamagy tüýtürekden arzu edýär. Neden halifa? Suat bir bağ takynna, bir gurgun etdikde bağ takynna söhbet edemizde bir öz ýogurty şahyrymyz, öz kertiksin bir bağ takynnaky şeyler fitrler ýardymy düşýär. Bağ dälmi eneň ataň barlygy. Saglyk bilen her säherler örmegi, şeýle bagty bagyt saýmaýan bolsaň adam seniň açyk gözleň körlügi. Bagyt dälmi ýaryň wepadarlygy, çağalaryň öý ojagyň barlygy, şu ajaýyp bagty duýmaýan bolsaň seniň bu dünýäde göwnüň körlügi. Bagyt dälmi her säherliň nurlugy, bagyt yaradanyň howan narlygy. Egerde bu bagty duýmaýan bolsaň diýmek seniň adam dünýäň körlügi. Oy her birimiz bagty duýup ýaşaýan, bagty duýup geleli. Oğlunlukta ayrı düştüm yerimden. Gel dolan zandan didarlaşalım. Nece yıllar havarım yok halimden. Gel doğun can doğun didarlaşalım. Gödüğünde yürek gidin yadınım. Gödüğünde göz yaş dökün didene. Didene, didene. Yadıkda doğanım var dediler. Gel doğan can doğan. Gel doğan can doğan didarlaşalım. Çek koydular kenar benim kenara.
sani Bugün erkinliğin simani Erbapın zandığın zimani Zimani Ke'linsem tamalimin tamali Gel doğan zandığın Gel doğan zandığın didarlasani Ke'linsem tamalimin tamali Gel doğan zandığın Gel doğan zandığın didarlasani Sani Gel doğan zandağın didarlasani Bir dilegim var sana aydın yanımda araklıdırma Eyni şeyle mer olmay ey artani Koyup da koyup bin kömdün vurma As oğul çekti cevrici fani Ahırında görülmez bir fani Utanmam gelip soğuda panları İker gidip ömrüm yine soğurma Hey vay Bana faslardan saman ultirat olmasın imane çekip
rakiplara sağmalar Tülümüzün kayta içimcik bolur İçin yansıyaman gün bolur Koca mehtacini kolumdan verme İl içinde yansıyaman Cin bulur Koca mehtacini kolumdan verme Hemen beni Bağı yesi bağın ekmiş kazanın ey Şahirim ibatıyla yar gelir Ey bildirim kolunlar güller güllere Gülterim ibatıyla yar gelir Herkes gözün yumup kuya bakmağın Gözü açmağın eylesiyle atmağın Dağay hicran çekip bağrım yakmağın Bahay yakmağın Safirim bağıtıyla gelip gelip Bizim yarın bağıtıyla boy gelir Tortu dinerdim ötede çağlamay Ey bildirdim boynu vurup ağlamay Ey bildirdim dansı tartar bağlamay Gülterim ibareteyne Arivası kul bağvanı kılı Ayrılık derdine bağlı medelli Dağay asının itivanlığın bilip bahay bilir Safirimli bağısıyla gelidir Benim yarın bağısıyla boy gelidir Sakinimi bağısıyla gelidir Benim yarın bağısıyla boy gelidir Halipa, ne öz mustaqlyňyzy arzuňyz? Ülkebelene mehriban arkadağlı kahraman herdarmına can sağlığı arzu ediyen can tutumlu işleri ravaz alsın canlar sağ ol. Şerede oturulmuş doklamada can sağlık ağzı verilip yurt paragatçılığını arzu ediyen. Biz yaşlara okumanı, öwrenmäni, öz sungatyny açyk görkezmäni, bu mümkinçilikleri döredip beren gahraman arkadağly gahraman herdarmyna köp sağ bolsun diýen. Gahraman arkadağymynyň gahraman herdarmynyň janynary sağ bolsun. Can tutumly işleri el müdama rawaz alsyn. Köp sağ ol. Ahal arzulyň hatyr bolsun. Halipa, senin arzulyň hatyr bolsun.
Şeýle bir sunat aleminde bir ulysynlyklar arzu edýär. Töwetde şumunyň çerine bir gowy aýdymlaryň birini ýerde etýär. Sadaqanım Yana kızıllala pis sadaqanım Men dönsem de gönlüm dönmedi yar senin Royu gülbine uşa totu tutunma Men dönsem de gönlüm dönmedi yar senin Bu yan sadaqanı sen geregin Gövherim, hazinam, ağdanım, gencim Yar gencim Maksadım, muradım, gövün kıymencim Ben dönsem de gövünüm dönmez yar senin Yar senin Senin pirhat deyip ne sevdenleri Leyli Mecnun sütümünü dedendir Yar dedendir Diymegin yar menden elini döndür Menden semdi gönlüm dönmez yar senin Yar senin Deli dirmenin dön halim sen Acı sedim içre senin zanım sen Canım sen Kılmadım dönmedim mehribanım sen Ben dönsem de gönlüm dönmez yar senin Yar senin Yar senin Yar senin Ine mehriban iyileşler, mehriban dostlar. Sunut menin akbalim atlı gepleşimizde Halife Başymy merdan hoşdur diýip oň dowamy ahal hoşdur diýip bilen taýýarlap getirmekden söhbetde görnüşlemir büýsün şuurunlandyr aýdym kandymyşlardan ibaret. Bir de şeýle eşretli bagtyar zamanan peşkeş beren biz ýaşlara öz sunutumuzy, okuýumuzy bir açyk gurup bilmäge İyi yollar açıp veren medeniyetimizin, sunutumuzun hak oğunları, kalpleri, yürekleri, halkım deyip oluyan kahraman arkadar kahraman terdarımızın zanlarının ta bilent başlarının aman olmağını, iyi lurtbak bitişten hemeşe ruvaşları etkenlerin tüsürümüzün arzu ediyat. Biz gepleşimizin ahirine, çünkü gepleşimizde bir yardım veren arkadaş şehirinin Merkov Toy mekanına, şeyle de Ayaydın nişanlı Suzukar Hanasına, Şolsanna doğunlar stüdyosuna da köp dağılsın aydiyat. Kulağım alıp baran işlerine istinmar ediyat.
parağı Tekin paykız umman o maktulü parağı Tekinlikeri paykızın ak geleceğini sanır Arkadan şekerini Türkmeni şöhrat sanır Karıştır bir taraf istenen bu zamanları Tekin paykız ummani mağzumuli pıraği Tekin paykız ummani mağzumuli pıraği Kara sağdığın itleri ötüştüre bağdağı Tekin paykız ummani mağzumuli pıraği Tekin paykız ummani mağzumuli pıraği Tekin paykız ummani mağzumuli pıraği